Häzirki döwürde gahrman arkadağımyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň ýygyderli tagallalary netijesinde ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlygy sazlaşykly ösdürilýär. Şunu Türkmenistan bilen Türksoýyň arasyny ýoly goýulan hyzmatdaşlygyň ösüşiň täze derejesine çykýanyny bellemek ýakymly. Muň özi ýurdumyzyň awraýly halkara guramalary bilen işçiň gatnaşyk saklanýanynyň nowatdaky beýanydyr. Bu ýerde türkmen halkynyň häzirki zaman aýdym saz hemde tan sunugaty oň baý dep desurlary barada gurrun edýän maglumatlar halkymyzyň milli gymmatlyklary görkezildi. Muň özi dabara gatnaşyjylaryň şöhraty bederlenmeden döredön baý mirasy, ýagşy desurlary bilen tanışmagy mümkinçilik döretdi. Gazagystanda geçirilen dabarada Türksoýa agda döwletleriň medeniýet we sunugat ussatlarynyň çykyşlaryna giň orun berildi. Bu ýerde Türkmenistanyň Maýykuly we Adanaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmen Gaz Döwlet Konseriniň işçi iýmiti üçinçiligi we hyzmatlar müdirliginiň medeni işgörlük merkeziniň garkynyş folklor tans toporunyň aýdymçylarynyň hemde tansçylarynyň bilelikdäki çykyşlary ýaýbanlanyrly. Belen ruhy besenen aýdym sazlarda ýurdumyzda gazanylýan üstünlükleň halklaryň arasyna sazlaşykly ösüş ýoluny düşen dostluk gatnaşyklarynyň wasfy ýetirildi. Aktaw şäherine geçirilen dabarada ýurdumyzyň medeniýet hemde sunugat ussatlarynyň ýerine ýetiren aýdym sazlary, joşunly tanslary bu ýerde gurulan dabara öz boşly bayramçylyk öwüşüni çaýdy. Tomoşaçylaryň el çarpyşmalary sunugat ussatlarynyň çykyşlaryna berilen ýokary bahy hökmüne kabul edildi. Soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Türksoýyň arasyndaky medeni insanperwer ulgamdaky gatnaşyklar işçiň käfiýeti eýe boldy. Muň özi özara hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlarynyň biri hökmüne ikrar edilenler. Mälim bolşa ýaly ýurdumyzyň medeniýet we sunugat ussatlary dünýäniň dörli döwletlerini gurulýan halkara medeni çärelere gatnaşmagy döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadağymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Şeýle hem olar türkmen sunugatyny dünýä ýaymak hemde bu gurdaky halkara hyzmatdaşlygynyň işçiňleşdirilmegi babatda ähli ukyp başarnyklaryny gaýgyrmajakdyklaryny ynanyrdylar.